$5000 maşinlar bugün täze formatymyzda ulanlar. Agzalymyzdan gelen iň köp sorawlara jogap berýär. Sorawda men berýän kommentariýalara seredip agzarlanmazın iň köp beren sorawlaryny soraýasy oglanlar. Aslında iň köp soraw orta hilli maşinlar ortalama $5000-6000 maşinlar sorapdylar. Köp adam Samsung Camera alalım dip sorapdy. Sen näme diýän buna? Samsung Camera alsaňa günni awtogunt magazinine bolýaňyz ulanlar. Ýyl köne maşina kakras 5 vilayetde bar, şu ýerde nomberler goýjak. Maşinaňyz döwülse baryp zapçaş salyp bilýäňiz. Bärdädir men maslahat berjegim. Her videomda aýdýan maksimum ýyl täze zat alyň diýende. Ýyl täze zatlaryň içinden şu wagt Amerikadan sargaýan ýagdaýymyzda Samsung Camera-nyň bahasyna Ford EcoSport oturýar, Nissan Sentra, Nissan Versa, Kia Soul, biram Toyota Yaris. Ana, şolar oturdup bolýar. Edil. Sen şonu maslahat diýen. Awa. Bu kreýetçi oglanlar üçin näme diýen? Edil dalnyna biljek gel ýöne. Şäher içinde kreýetmek üçin Toyota Yaris has goýular, haýdan başga ekonomi içinde. Yani benzin az yakar. Awa, hibrid bolan üçin. Madama maksat ýany ulanlar. Ýyl täze zat alyň. Indi şu maşinanyň zapçaşy bam dip sorasaňyz da, şu wagt köpel otýar. Bizde şu wagt köpelýän maşinlar amatly bolan üçin. Köpellik üçin de telekçiler zapçaşyny getirýär. Şoňa görä de zapçaşy arzan bolmaly. Ýöne täze maşin günne döwülýän baranam. Köne maşyny oňardyň, ýöne oňartdyrmaly. Pastiýany bir zat döwülýär. Köne maşin senem sürüp gördüm, menem sürdüm köne maşin. Pastiýany bir zat döwülýär da, näme diýen dedi. Yo doğru yani. Täze maşin. Biz bugün awtogunt magazinine ulanlar aşakda men syrkalarny goýjak agda bolum. Hökman ağza like basmany atdan çıkarman.